Ama namahrem bilen kepleşmekligi bizim aramızda bir zaruret bolýar. Zaruret diýerler çäre yok yani. Adamlarda iki zat var. Bir ihtiýagyň bolýar, bir zaruretyň bolýar. İhtiýaç diýerler näme? Sen geregin ma? Doka bir maşinle sana gerek ki. Şaytan uçjan gerek bolsun. Şaytana başa bırak gerek bolsun. Bu bizim ihtiýaçlarymyz. İhtiýaçlarymyz bolmanda bilen bir nämet ýet, ýaşap başarýat. Ama zaruret diýerler näme? Zaruret diýerleri şo bolmasa ýaşap bolmaýar yani. Meri şuat zarureti var, doktora gitmekde. Karnı ağzın zarureti var, karnı doyurmaklığa. Şu turatında tutap duran adamın zarureti var, kandırılmaklığa. Şu turatı Müslümanlığın öd yaşayışımızda, Müslümançılık yaşayışımızda, dini yaşayışımızda bir de gerekli bolýar, zaruret bolýar, namahrem bilen kepleşmeklik. Bir erkek adam bolup, zinana namahrem bilen kepleşmek bolýar. Ve zinana namahrem bolup, bir zaruret bolup, erkek bilen kepleşmek bolýar. Awrasa erkekliň kine edip beren, we de Müslüman oğlum, haydi bir erkek adam bir namahrem zinana bilen beraber zaruret kepleşmeli bolsa, onna başa aşak bolsun, yüzünü gödep durmasın. Şol het miqdary ki şo bilen kepleşmeli bolýar, şo bilen maraq nämesin gurrun öten. Ortaň sen bir jelik barýan zinana kertip toňa tatyp oty. Ya hulata şoňa menes birinin gafyndan barýan zinana kepleşmek bolýardyň. Şoňa menes haydi bir ýagdaý bolsun, fark etmeýär. Şol ýany çok bolýanyň maraqym bir namahrem bilen kepleşmeli bolsak, şo turatdan erkek adam bolup namahrem zinana kepleşmeli bolsak, onu başymyz aşak bolsun, ýüzüni gödep durmaýly we der hatda zaruret kepleşmeklik ejadamyzda. Emma o taraftan zinanalara da buyruk var Müslümanlığın. Allah tebarek ve teala hemçinane ki imanlı zinanalara hicab etmeklige, örtünmeklige, bürünmeklige emrediptir. Erkek adamlara şu turatdan nämetdir? Emrediptir Müslümanlığın. O guruna men girmeyin. Gurun sonunda Müslümanlığın da namahrem bilen bizim ayal logollumuz, enelimiz, ejekelimiz kepleşmeli olsa ne suratında kepleşmeli? Awala da zaruret bolmasa kepleşmeliler. Haman şu an kafiyin kalkıp olla öyde oğlanma oğlanı ver. Şoňa medes çörek gerek boldu, git çörege öydekileri ver. Bir zaruret bolup durmasa barahim dinana cemaat namahremine kepleşmekde kullen doğru değil. Kepleşmeli bolýarny. Näme soratynda bolýar haman? Kafiyin kalkıp olla öyde adam yok. Öyde adam bolsa da jogap berpiljek adam yok. iPhone'dan urtdulla öyde jogap berjek adam yok. Şoňa medes barahim telefon bilen kepleşmek bolýar. Şoňa medes barahim gadyňy onda durmaly bolýar. Şoňa menes bar şoňdan ýalqan gadyň kıda şaýatçylyk berme bolýar. Ya öýde bir kertip togan ýer içeri getirir adam ýok. Bagdara gitme bolýar, çörek alma bolýar, düktere barma bolýar. Kulada şunýalak zaruratly bolýar ki biziň namusymyz başdaki namahrem erkekler bilen kepleşmeli bolýar. Şonda näme Müslüman oğlum dikkat edin we de şonda namahrem bilen kepleşmek bolanyňyzda awwala öýüňiz birin çökül taklamaly. Hiç wagtda bir zinanaň namehremin evine yüzünü açıp durmaklığı bir hiç olman doğrudan Müslümanlığın haramdat yani. Bu set haramdat Müslümanlığın inşallah gelecek ki gurunlarda memnununu yeni açıklap verin. Avvalla kimin veren gurun bir. Yani bu gerek mevzudan çıkmayın. Kepleşmeli oluyor. Kabatta durup kepleşmeli. Kafiyin beyarında dursun. Şak olmasın. Eğer ehyanen çörekhane yine burada şak olmalı olsa onda şol yüzünün örtütü bilen, celbap çadırı bilen şu suratında var bazıları çıkıp da var akım ne oluyor? Namahrem bilen karşı var mı oluyor? Kepleme olan ne yapar kepleme Müslümanlığın? Ya elini ağrının önüne koysun, ya çargıdını şöyle var akım, ağrının önüne dolapta şu suratında erkek adam bilen kepleşmekte var Müslümanlığın şeriat icazet verdir. Niye de götür Müslümanlığın? Bir men aydan gurumda Hudaý Teala utanýan Kur'anyna 32-nji ayet Sure Ahzab'dan okuyun. 22-nji paraň başçagadanna 2-nji ayetdir. Allah Teala näme diýär? Ya nisa'an nabi lastunna ka'hadin minen nisa in ittaqaytunna fala taqda'na bil qawl فَيَتْمَعَ الَّذ۪ي ف۪ي قَلْبِهِ مَرَضٌ وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا Allah Teala pak kelamına aydık getiren kurulmuş. Allah Tebarek ve Teala Peygamber Kulasan dinanalarına aydıptır sada. Peygamberin vakti dinanalarına şey edipti, yani kalan dinanaları öz hesabını çekmeli. Şu an Peygamberin dinanaları set cenneti, Peygamberin dinanaları. O da şu Peygamberin asrındaki behterin adamdan arasında yaşayıp veren adamlar.
Allah ta şolara edipdir ki qalan adamlar ne metinle? Evet hesabını metinler musulman doğun. Ya nisa'an nebi ey peygamberin denanları lestunne ki ahadin minen nisa'til başaki heleli yalaqdiyatil Allah'a Resul'a kıyamata cennet cehenneme sizin imanınız var. İn ittaqaytun neger Hudaydan korkyan bolsanız fela taqda'na bil qawl ya Allah Teala. Baştaki erkeklerine kepleşenizde mulayim kepleşmeyen deyiptir Huday Teala. Ne mi deyip? Feyetme'allezî fî kalbihi marad. Ol adamı ki yüreğinin meriçilik ba tamakim olur diye. Yüreğini derev diye kolgolan talar diye. Yüreğini derev ötköse dörer diye. Hem ben kavuruyan mı İzin beni ayıtıp vermeyin Müslüman'da olur. İzin beni ayıtıp vermeyin. Peki ne koydu Müslüman'da olalım? Kur'an-ı Allah Teala ve Teala aydan görün şey. Vakti ki bizim namusumuz, zina namusu, gelinimiz, kıyıdımız, haytımız namehrem bilen karşı durup ki divar diyen kafin bertinden şoňa menes var akim ya çörekhana burada da karşı kepleşme bolanna Allah Teala hukmu näme bolly? Fela taqda'na bil qawl. Mulayim kepleşmesin dedi. Mulayim kepleşme diye atti denanandan sizden Hudaýda awdallyk goýupdyr. Şu bir denane elew diýenne şey awdan sesinin öde erk adamyň ýüregine bir ok yani. Hiçbir erk adam şunu inkar etmez musulmandygyň. Denananda şaýby da bilmeýän bunu. Erk adamlar şulardan hewel gowçun ýerler. Onda şu taýdan fela taqda'na bil qawl. Mulayim erkekle bilen bizim namusumuz mulayim suratında baştaki namehremine kepleşmekine Hudaý Teala malak aydanna tertip edýär musulmandygyň. Ne yapalım kepleşmeli? Sesin ýok ýylasyn. Elini ağdanyň öwrüne goýsun, sargadyny ağdanyň öwrüne goýsun, şo suratynda geliber, näme işin var diýip şo suratynda kepleşmek gerek musulmandygyň. O näme diýip ýüregine meriçilik baýdym temakim bolardy. Haýdy bir adamyň ýüregine meriçilik baý ýoklugyny kim bilýär ahym? Ýürek ýatan, ýürekdäki merizi ruhiň urugunda, yani bir teleke niyet, teleke maktat, teleke oy baý ýoklugyny kim bilýär? Hiç kim bilip başarmaýar. Otam şo taýda musulmandygyň şuň hakynda biz barahim eger namehrem kepleşme bolsak, şu zatları inşallah biz riayet edeyli. O şu zatları Hudaý Teala bize goýupdyr, biziň namusymyzy, biziň gyýdymyzy, biziň gelinimizi, biziň eçer ýagdaýymyzy gorymydan sim edilipdir musulmandyk bollam. Bu da sakt geri gat tutmak täbi. Eger gat tutmagan bolsa musulmandygyň biziň özümizden sim musulmandyk bollam. Yani hemşe misal ýa-da şu korona wagtlarda korona derekli, göde görmeýän duran bir entejik zat derekli. Ne kadar işler ettik ki? Ne kadar habardar bolduk? Gey ört, aran aç habardarak bolor, barmalladyr, oturuşmalladyr, ýene bir etmelidir. Şuň hemme näme işe edilmeli musulmandygyň? Şuň hemmeti şu beladan gutaryjak bolup edildi. Bu zatda da Allah Teala goýupdyr, şeriat edip goýupdyr musulmandygyň. Şu zatlar bizi namusymyzy, utanjymyzy, hayamyzy, dünya ahiretimizi gorymydan şey musulmandygyň edipdir. Şu zatları yürekden marahim etmekdik gerek. Bir heves bolup etmekdik gerek. Şu Hudaý Teala hukmy sogap günäden başça biziň şu dünýämiz musulmandygyň şu zatlar bilen gordyýar. Wagtyky bagışlan men gyýdym, sen gyýdyň, men geldim, sen geldiň, men aýallagynym, sen aýallagynyň gafiňanda bar namehrem bilen şahşak dursa bagışlan şi türkmeniň namusçanlygyna tertemi. İşte namusumuz da bizim. Ne bileyim namehrem bilen şahşak durmaly. Hayır namehrem bilen şahşak bir erkek ele duranna şu erkeğin sesinin hakkında Allah Teala şu mulayim kepleşmeklikte şu yüreğine meriçilik bir adam tamakim olur deyiptir. Biz bugünkü namusumuzu şahşak pesere mudur, doktora mudur, peser haladır, doktor haladır, çıkanıdır, yegenidir, yine burada bilen marahim, şonyalık barahim, yegen ki mehrem bolýar ahim, şonyalık namehrem bilen şahşak goýýat rahat kepleşsin. Ortaň elle çermeli ýakada açykly. Otam ol yüreğe ne kadar götürürler, ne kadar telekeçiliklere barar, o ne kadar bizim aramızda bir namussuzlukları şey arak getirir. Yine şu musulmandygyň. Haýdy bir näden ahim. Bu zatlar aýtdymda näme diýerler bilýärmi? Aýdylýan kep näme? Ahullan öldüreden akdy. Musulmandygyň ahullan gawssa ba, teleketse ba. Eger sendeki bizim aramızda olgu ulamalar adalykly musulmandygyň. Yöne biz Kur'an'ı bilmeli, biz şeriatı bilmeli. Ahulluğunda içinde kav teleke var musulmandygyň. Biz şeriatı bilmeli, biz şeriatı amel etýän ulamalar bilmeli musulmandygyň. Şolaryň agdyny gödäpdi, şolaryň
duygusuna, düşünüşüne öyle bir de duygu düşünüşü beşine öyle Müslüman doğalım amal etmek gerek. Onun için inşallah Teala şu zatları başardığımızda riayet eder ki şu hakkında bizim dünya kırdığımızın avatçılığı var.